Türkmenistanyň Neftga senadyny ösürmäň 2030-njy ýyla şeňe döwür üçin maksatnamasyna laýyklykda berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwründe ýurdumyzyň ýanyňyş energetika ulgamyny döwrabap işleri amala aşyrylýar. Bu ýürütürüşlerini kuwwatly çehnikadan kömegi bilen amala aşyrylan işleň netijesinde o dünýäde ýatagyny kuwwatly birok deskalarynyň kömegi bilen birowlanan guýulan üçsinden gaz kondensat akmalyny. Çuňlugy 6720 metre deň bolany 70-nji guýdan bir gece günüde 44 tonna guly. Çuňlugy 6785 metre deň bolany 86-njy guýdan bir gece günüde 43 tonna guly. Hemde çuňlugy 6800 metre deň bolany 87-nji guýdan bir gece günüde 45 tonnadan gowra gaz kondensat akmynyň alınmagy ýurdumyzyň hemişelik betaraplygynyň şanly 30 ýyllyk bayramynyň öňsüresinde Türkmen Nevi Döwlet Konserniň zähmet söýür neviçileriniň ajaýyp bayramçylyk sowgady boldy.